Şweýçar hökümeti Türkmenistanyň Şweýçariýada konfiskasiýa edilen 1,13 milyon dollaryny Aşgabatda gaýtarýar. Kanun ýolları bilen edinilip Şweýçar banklaryna goýulan goýumlaryny ýygyna uğratmak siýasatynyň çägini Şweýçariýa konfiskasiýa eden 1,13 milyon dollar töweregi puluny Türkmenistana gaýtaryp berýär. Bu barada Şweýçariýanyň Daşary işler ministrliginiň 15-nji ýanwarda ýaýradan beýanatyny aýdyldy. Beýanata görä Awdalyan Maliýe Serişdesi Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistany saglyk puwdugyny alyp barýan tassamalaryna gönükdirler. Beýanatda aýdylmagyna görä Şweýçariýa Türkmenistan we Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy 15-nji ýanwarda berine değişli ulalaşyga gol çekdi. Bu siýasatçylaryň kanun ýolları bilen gazanan pullaryň daşary ýurtlardan Türkmenistana gaýtarylyp berilmegi bilen bagly ma'lum bolan ilkinji wakadyr. Ýöne daşary ýurtlarda türkmen emeldarlary bilen ýylteşigi bolan korrupsiýa wakalary barada mundan ozalda habar berilipdi. Ýatlasak Man Group kompaniýasynyň öňkü ýol başçysy ozalky ýyllarda türkmen emeldarlaryna para bermekde aýyplanyp geçen dekabrda Germaniýanyň München şäher suwdyna suwd edilipdi. Soňky beýanata görä Türkmenistana gaýtarylýan pul Şweýçariýanyň möhüm siýasy şahsyslaryň kanun ýolları bilen gazanan pullaryny doňdurmak, konfiskasiýa etmek we ýygyna gaýtarmak strategiýasynyň çägini Aşgabatda ugrudylýar. Maglumatda Aşgabatda gaýtarylýan pulun haýsy siýasy şahsyň ýa-da şahsyslaryň kanun ýolları bilen gazanyp Şweýçar banklaryna saklanan emlägi digi ma'lum edilmeýär. Şweýçariýada konfiskasiýa edilen pullaryň Türkmenistany iňçe kesel dermanlaryny satyn almaga gönükdirilmegi, iňçe keselden ejir çekýän türkmenistanlaryň kynçylyklary barada mediada peýda bolan maglumatlaryň ýygyanyna gabat gelýär. Galbertede Şweýçariýada konfiskasiýa edilen pullaryň Türkmenistana gaýtarylyp berilmegi barada ýurdun daşary işler ministrliginiň beýanat ýaýratmagy bilen Türkmenistanyň daşary ýurt banklaryna maliýe serişçileri barada ilkinji gedek habar berilmeýär. Ýatlasak mundan ozar 2018-nji ýylyň iýul aýyna The Economist neşri Germaniýanyň banklaryna Türkmenistanyň 23 milliard dollarynyň bardygyny, ýöne banklaryň maglumatlaryny olaryň eýeleriniň aýan edilmeýändigini habar beripdi. Deňeşdirmek üçin aýdylsa 23 milliard dollar Türkmenistana gara bazaryň bahasyndan soňky kabul edilen büdjet göz tutup hasaplanany, ýurdun tas 6 ýyllyk umumy büdjetine barabar bolýar. Bu serişde bilen 6 ýyl üznüksiz Türkmenistanaky ähli büdjet işgärleriniň aýlyk haklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny töläp bolýar. Şweýçariýa Türkmenistanyň garaşdyrlygyny 1991-nji ýylyň 23-nji dekabryna ikrar etdi. Türkmenistan Jenewada 2011-nji ýylyň aprelini öz elçixanasyny açdy.